Indi men zat sorajak sen özüň hem üniversite okap ýörenim üçin çağdaş türk dilleri okudyň dämi? Lisans. Aa, hı hı. Indi Yüksek lisans. şo türk dilleri hakynda bilýän sen özüň. Hem bizim türkmen men zady sorajak. Bizdäki Türkmenistandaky türkmençe bilen bizim resmi dildäki türkmençe bilen sizinki sen özüň bilýän tapawutlyklary näme, haýsylar bar köplenç? Duram. Sözlerde mi yoksa seslendirmede mi? İkisem. Sözlerden başla. Sözlerde kette tapawutlyk sizlerin gepleşmelerinizde, resmi geplerinizde ya da bu televizördaky geplerinizde ökde bir tapawut yok. Çünkü on boldukça Türkmenleştirip gepleniliyor. Yöne bärde men Türkmenler bilen tanıştım. Olaryň gepinden belli bolýar. Sizlerde Rus sözler garşyp gepleýär. Oo. Ýöne aňarda bizde fars sözler garşylanýar şoňa. Şoň deregen. Oo. Kette tefawut şu taýda. Hemem aramızda iň kette tefawut birek-biregimiz bilen irtibata geçmämize engel bolup duran tefawut bolsa elipbimiz. Bizde aňarda Arap elipbisi kullanılıyor. Sizde Latin kullanılıyor. Yani bizim Türkmenimiz sizin kitaplarınızdan bir şol orada okuymadık bolamasa yönekey bir mektep bitiren ya da medresede okuyanımız sizin elip kitaplarınızdan yararlanabilen yok. Doğru. Aynı şekilde aňarda sizin Türkmenlerim şol urdan talim alan bolmasa bizim yurdumuzda çap bolan kitaplardan faydalanabilmeýär. No. Seslendirmede farklar az. Şol ýer bar, sizler ady batýarsy diller dodoklandyrma, o edy batýarsy. Şonuň ýansy farklar bolamasa köpürak şol sözlerde. Öňki şol aralar köplenç gepleýär, ýöne ýaşlarymyz başga bir düşünje bar bizde. Köpürak türkmenler sadece türkmenem geplenýär. Üzbekçe ya da farsça gepleýär. Bu şäherlerde köpürak bolýan bir ýagdaý. O taýda türkmençe gepleseň dihaty etrapdan gelen bir saatda düşünje bar. Şol saatda nemeni almamak üçin hammala olara farsça geplese ya da geplerinin arasında İngiliz sözler garşdyrsa, İngilizce garşdyrsa ya da farsça garşdyrsa bir modern insan, bir gelişen insan duýgusyny berýär. O yüzden käbir türkmenler gepleşmelerinde üzbekçe bolar ya da farsça bolar ya da İngilizce sözler köpürak garyp gepleýän türkmenlerim. Düşündüm. Men bizde de Türkmenistanda yan kaydan zadım sızı dip aýdýan hem türkmenler bar, ýöne köplenç şo sesler peltek diş arasy aýdylýar bizde. Sızı dip. Käbir ýerde şo hem peltek hem belki normal sı arasında çykýan seslerin mysal üçin dolu sı diýme, hem sı da diýme, şoň arasında bir zat çykýar. Sı diýeni ýaly. Şu tafawutlar var. Men geçende zada... O barada ben ağzım doldurup aýdy bilmem çünkü aňardaky türkmeniň hemme jibli oturup şolaryň ýaşaýan mantykasyna gitme çansym bolmady. Belki bardır. Bu video görüp bar diýenlerim tapylar. Men sadece öz mantykamda ýaşaýan we şol gören ýerlerimden aýdy bilýän. Mükemmel ýokdur diýip ağzy doldurup aýtdyrmyn. Mysal üçin sen hazır sadece diýdin türkçe. Şu bizde başka söz var mı şoň ýerine? Sizdäki diňe mi? Hawa. Diňe men ýaşaýan mantykamda diňe diýip ullanan ýoklar sadece. Fakat diýerler mi ýa-da? Fakat sadece. Ýöne diňe ýok. Sadece täze Türkiýeň türkçesinden geçdim ýa-da öňem barmy?
sadece Türkiye Türkçesinden geçen yani fakat Otayda köplenç. Düşündüm. Çünkü Orta Asya'da sadece diýilen men hiç eşitmedim. Yönü aňyra sizlere ýakyn ýaşaýan ýerler şol telewizionyň izleýän men türkmen bernameler bolar, habarlar bolar. Sizlenki ýana gydyp gepleýänlerim bar. Ha. Mysal üçin ören diýip ören sözü barmy sizde? Ören gowy, ören ýagşy. Ya da juda diýilýär. Beter gowy bar. Ha, beter. Yaman juda has bar. Ha, o. Men hiç ören sözünü eşitmedim başka ýerde şoň üçin. Hem geçende men Habibullah zat oranda şu düşünmedi ödýän maňa. Şu ütgemek, özgörmek näme diýilýär diýipdim. Haýsy aýdylýar. Özgörmek bar. Käbir ýalňyş kararlar aldığında ýa bir bolmajak gep aýdanda ýa bolmajak iş edende senin aklyň ütgäpdir diýär ýola. Ha. Şöyle bar. Ütgemek. İkisem bar onda. Özgörmek bar. Mun şaýlarymyz hem köp kullanýar özgörüşli. Özgörmek bar bizde. O bolaýmaly özgörmek, özgörüş, özge şo o bolaýmaly men ýok diýene hayran galdym. Bar. Özgörmek, değişmek, ütgemek. Doğru. Juda has ýerine biýabaýam bar. Juda gowy diýorsunuz äsler, ýaxşy biler ýaxşy diýos. Biýabay oň adam diýerler, biýabay. Biýabay. Ha, baýabay, aýabay. Kırgızlar aýabay diýär, şoňa men diýen eken. Biýabay ýön ýerlere. Sen häzir özüňde çağdaş türk lehçelerini okanyň üçin başka kimlere haýsy bizim Orta Asya'da hemmesine düşünýärmi? Kazak, kırgız, özbekçe. Kazaklar televizyondan izlesem düşünýän ýöne men karşı geldigimde düşünem ýok. Olar köçesi nemesini kepleýärler. Biraz kıyın bolýar. Yani Üzbek var, Azerbaycan Türkçesi var, sizin Türkmençäňiz var. Ençilik ýok düşýän. Bizinkinde köp tapal. Bu bizimki zaten arasında fark yok. Bu Uygurça var. Çin'deki. Olaryň dilleri. Kırgızlar dinläp gördüňmi? Kırgızlara bir kırgız dostum bat tömer okuyam bilip. Yani onunla kırgızca gepleşemiz yok. Kırgızca televizyondan dinledim. Aramızda käbir sözler manasy daralan. Misal için çörek. Bizde çörek nanın küçük şekli. Küçüğün olsa. Ullahanda nan diyoruz. Yani çörek dediğinizde sizler billerdeki nanı kastetliyorsunuz yani. Çörek billerde küçük. Yo bizde de çörege nan diyen köp. Maradaklar nan diye. Son ersarlarda da köptür nan diyen. Misal üçün yani ahal Balkanda sözde çörek diýilýär. Hem ýerde çörekden nan diýenem bar. Biram sizdäki goýsana ilerde kan ulanlanýar. Ay goýsana diýerler ha. Ay goýsana bizde baraňry. Baraňry ýa-da ýet. Bara näme diýdin başda? Baraňry. Baragry. Baraňry ýani baraňry gidaňry ýogalaňry. Bar aňry. Goýsana diýen hiç karşılaşmadım öyle bir söze. Ya oğlum goýsana diýip bize de merde aýdylmıyor. Senin eşten Türkmençäň tekelere ýakynrak. Tekeçe ýakyn. Misal üçin men özüm men şiwemde oň ýaly resmi dile ütköşük taraplarımız köp bizde. Men gelýän gidýän diými? Biram bu bayram şiirlerde ulanamasalar bayram sözünü ulanýarlar. Bu iki bayram var ahire.
Häzeden mer sonunda bayram döler. Yani men toplanç mantıqamda duyduğum ayt. Yani id. O. Yani ayt. Yo bizde bayram İkisini diýmek. bile kullanıyorlar. Ayt bayram diye. Bizde bayram diýmek diňe o iki bayram üçinde ala. Şatlykly günlere de aýdylýarlar. Yani bizde şu bayram Hmm. at var özel isim bolup bada bolýar yani. Şol roza bayram bilen Qurban bayram var ahyry. O. Şoňa id diýerler. Hayt diýilýär bizde de hayt. Ayt. O şu ayt. Bayram bizde İngilizce'deki holiday var ha. O. Şu bayram diýmek, Baydak bayramı da var, başga bayram da var, Gawun bayramı da var. Sizde bayram kan. Yani o. Sen sana da sorap otur, onam sorap göreýin ki maşgalada aýdylýan ece kaky, şu zatlar hakda aýdyp berseň. Ece diýenlerim bar bizde. Ýöne ärsärlerde hasam şol meniň mantykamda ene diýerler. Ata da diýerler, aba da diýerler. Ata diýenler ama aba diýenler ama men özüm aba diýen. Soň özüňden o uly erkek dogana aga, özüňden kiçe erkek dogana ine, özüňden uly gyz dogana eke ýa-da däde, özüňden kiçe gyz dogana uya. Soň ataň atasyna baba, ataň inesine mama. Bul ine tarapyň hem aýny, ata tarapdan bolsa da aýny. Ata baba, mama. Doğru. Soň ataň dogana aga ýa-da kaka. Soň ataň doganyň öwlatlaryna dogan oglany. Doğru. O taýda gyz bolsun ýa-da oglan bolsun fark etmez, dogan oglany diýilýär. Oglan kelimesi o taýda sadece erkek içinde. Soň iki aýalyň öwlatlary birine çykan. Çıkan diýär. Mesela men inemin gyz doganyň öwlatlaryny çıkan giýew ýa-da damat köreken käbiri nerede damadam diýerler, giýewem diýerler, körekenem diýerler. Biler giýew diýer. Bu gyz doganyň äri bolsun ýa-da ataň gyz doganyň äri bolsun hemmejigine giýew. Olur değişik yok. Zada Türkçedeki amca var ha. Şu näme diýilýär sizde? Aga diýeriz. Aga ýa-da kaka. Bizde de şu ýörüýte bir ady ýok şoň. Amca diýen ýaly. Ona da diýär. Öwladyňa ogul, ondan ogluň ýa öwladyna aktyk, onun öwladyna çogluk, onun öwladyna ýatlyk. Ýogluk ýokmu? Belki ýatlykdan soň ýogluk gelendir, ýöne ýogluk diýip aktyk, çogluk, ýatlyk. Aktyk, çogluk, ýogluk, ýatlyk. Yeňe, keleke, gelin, gelineci. Daýy bar, daýynyň aýalyna daýza diýilýär. Soň senin atanyň erkek doganyň aýalyna yeňe ýa-da kenneke kelnece diýenlerim eşitdim. Ýöne biler mantykada istifade bolan ýok. Keleke diýenlerim bar hatda. Biler kenneke diýer ýa-da yeňe diýer. Sizde şunu ýatdan çykyp söz barmy? Entek mi ýa-da häle mi diýip aýdylýar? Bar, entegem bar, hälem bar. Häljik gördüm diýip geçen zamanadam ulanýarlar. Geljek zamany. Häläçel ýa görem ýok, eşdem ýok, duýam ýok. Manasynda da. Ya häli gelmedi, häla gelen ýok. Soň entegem bar, duruberin tek, görüberin tek. Olar bar. Sen öten videoda da aýtsaň, ýani myşyň ýerine biler dedim şol. Näme?
Mışın yerine misal üçün bular eken istifade etýärler. Türkler evinde yokmuş diyor ha, birine Aha, görüp evet. geldiğinde ol öýünde yok Hı hı. bolsa. Birlerde demiş ol Özbekçeden geçen eken var. Öýünde yok eken. Doğru, bizde de şoň ýaly. Oh. Mışmış belli bolmadyk wagt aýdylýar ýa-da gyýwa dedende aýdylýar. Ya da üçüncü şahsdan nakl edeninde de aýtýar. Misal üçün men bir bile gepleşsem, men barýan ýolda diýse, ýanymdakylara gürrüň bersem, ýoldamışyn, Ha, gelýärmişin o. diýip barýan. Şo, bizde de şo. Nakly kaw. Bizde de şo. Oh. Boldy, men başga sorajak zadym ýok. Özüň burada aýtyp bere, başga ýene bir goşmaça da atmam. Näme barada? Bilmedim, men soraklaryň gutardy. Sen aýtjak zadym barmy? Elip barasynda söz ýördürs, men şoňa bir çäre bilen tawsiýaňyz falan ýokmy? Türkler birleşmesi için öňe bilen bir ortak elip. Ha, ortak diýenmi? Ortak elipbi bar az. Öne köp ýerde ulanýar. Ulanırmy ya? Her kim öz elipbini ulanyp ber. Misal üçin, orslar biz 91-den öňe hemme kirildedi. Ondan öň arapçady. Kirilde wagtam, arapçada wagty hemmemizinki birdi. Iň azyndan birdi. Kirille geçen wagty hemmemize aýry elipbi berildi. Türkmene de özüge de Denk kiril berilip ýöne soň ýene-de birleşýäni bilip bazı seslerde harfler değişiklik ortaya koydular. o başta Latin'e bir 1929'dan mı 40'a Latin vardı. Son onu ayırdılar ha. Yani alif vardı. Son her kim ayrı Kiril verdi. Son karaşsızlıklardan sonra hemen ki bir kavileri dine Özbek, Türkmen, Azerbaycan, Latin'e geçti. Özbek'ün kuaf umuman başkaça Latini. Bizimki yine ondan gowrak. Azerbaycan, Türkiye'nke yakınrak boldy. Kazak, Kırgız kalanlar emmes o Kiril'de kaldı. Kazaklar enteyim geçip bilen Latina. Berde billerin yazarlarımızdan tanıyanlar var mı? Ya bağışçılarımızdan ya da yazarlarımızdan. Hazır kimi? Şu hazır bilen ya yazarlarımızdan, bağışçılarımızdan bilýän olanlar var mı arada? Bilmedim. Men yazarlardan açsam doktora derecesine yeten yazarlarımız, araştırma yapan yazarlarımız, tarihçilerimiz, şairlerimiz var. Misal için Abdurrahim Oroz, Abdülkerim Behmen, Döwletgerdi Bidaý var. Bu 20 yaşlarından son öten bäri Türkmenistan'dan. Başka şu hazır Esedullah Oğuz var. Ahmet Resul Kafbaş var. Yaş yazarlardan Hayrullah Çalış var. Radi. Fayzullah Rahmani var. Ayal yazarlarımızdan Kamer Rüya İşçi var. Başka babamın şairlerinden etsem Hayrullah var. İsmail İşcan var. Hacıoğlu Yoldaş var. Seyit Cemalettin var. Şoňan yazarlarımız var. Çap olan kitaplar da var. indi Türkmen şolaryň yazan kitaplarına, goşgularyna, zatlaryna nerden tap bolar? İnternetde zat bir zat barmy? Sayt, site barmy? Ceyhun adında bir site var. Başka da bir kısa internet sitesi var. Men onu size yollar. Maňa şolary ýolla, men YouTube'da zatda şolar ýazyp goýaýyn. Şu aydınları Mayun Muhammedi var, Türkmen bölümünde ustad. Abdurrahim Ferzat Katıbaş var. Abdülvesir Yağır var. Abdülvekil var. Ustadlarımızdan, tüyel ustadlar Otaylı Türkmen bölümünde ders veriyorlar.
Olaryň biri Türkmen dili grameri adly häzirki zaman Türkmen dili adly gramer kitaby bar. Türkmen dilinde çap bolan. Türkmen dilinde köp ýaýynlar, kitaplar çap eden Abdülkerim Bahmeniň şiir we şeýdere terakime başga birintek şiirleri, kitaplary bar. Döwlet Mämedow daýynyň kitaby bar. Aşyk Muradyň bir dastany bar. Şiirler toplumy bar, hikaýeler bar. Hemmesi şu Arap elifbinde. Hemmesi Arap elifbinde ýazylan. Sen maňa öwret, men Arap elifbini men öwrendim, bilýän okap. Okap bilseňiz, şairlerden, şiirlerden, kitaplardan baryny size ýollar. Şu Abdurrahim Oroz'un bizim Türkmenlere şunu aýtjak. Kısa kitaplar, il bilen, gül bilen adlı. Eşitmedim. Abdurrahim Oroz'un kısa şiir kitabı, son çap eden kitabı var. İl bilen, gül bilen adlı. Men bizim Türkmenlere şunu aýtjak bolan şair. Hem de siyasetçi bu adam aynı zamanda. Hem de bu Abdurrahim Oroz dediğim kişi hem de siyasette işlen adam. Sefir bolup. Men bir zat aýdaýyn. Men sesim giç gelýärmi? Käple geçile şu hazır yaş. Bizim Türkmenlere Afganistan'da Türkmenlerin adına bir televizyon ya da radyo, resmi radyo yok. Vilayetlerde mehdut, yani tüm ülkede yayınlanan bir radyo yok, ya bir televizyon yok. O yüzden kabir televizyonlarda Türkmen bernamaları geçiriliyor. Milli televizyonda var, Ayna televizyonda var, Batır televizyonda var, Aryana, Almaz, Arman radyosunda Türkmen bernamalar var, Milli radyoda var, Derman'da var, Türkmen FM'de var. Bu radyolarda Türkmen bernamalar geçiriliyor. Yani Türkmen'in adına qaysı bir televizyon ya da bir radyo yok. Türkmen kitapları 1. sınıftan 6. sınıfa çeli Türkmen dilim okuduluyor. Aynı halde bizim mekteplerimizde Türkmen dili var. Özbekler bayarda Özbek dili var. Fars dili var, Peştunca var. Arapça var, İngilizce var. Sen Arapça biliyor musun? Arapça azdan biliyorum. Arapçadan biliyorum. Peştun? Peştun'dan az biliyorum. Çünkü billerin mantıkamızda Peştun az olduğu için ona bir ihtiyacımız kendi düşen yok. Hem de daralarda Farsça geçerli. Peştunca yazsam oluyor. Farsça yazsam. Köp tafawut var mı Peştunca bilen? Köp tafawut var. Hem sizdeki Farsça dari diýil ýa-da mı? Deri hawa. Onun tafawuty barmy Eýrandaky bilen? Eýrandaky bilen bizim ýazyda bir tafawutumuz ýok. Ýöne olar ýazylşýan okuýmaýar. Seslendirende tafawuty bar. An var, an. Ya da an olar un diýip okuýarlar. Ya da nan bolsa nan yazılan biller aynı yazılış şekli nan şeklinde okuyoruz. Yani olar nun diyor. Şoň üçin jun diýem olar, junam. Canam olar şoň üçin jun diyor. Näme üçin? Şiwe mi? Belki şiwedir. Olar şu a resmi yazılarımızda ikisi meňzeş aynı zat. Men Arapça elifbiyi özüm öwrendim ama näçe bir 5-6 ýyl bolandyr. Özüm gyzyklanyp öwrenipdim. Biziň şu türkmenlere de aýdaýyn, şu türkmen dili barada, türki diller barada gyzyklanýan kim bolsa şu Arapça bilmeli. Arap elifbini bilmeli. Arap elifbi. Çünkü öňkü ýazylan zatlarym kan Arap elifbiinde häzirem ýazylypdyr. Yazılıyor misal için bizde hemmeci Arap elifbisi bile yazılıyor. Hem öňkü Mahtum Gulyň ýazyp giden zatlar hem okamaň zat bolar. Okamaň zat bolar.
Yani bizde şun ýaly bir zat bar. Diňe türkmenlerde de Okullarda, mekteplerinizde Arap elbisesi okudulan ýokmy, öwredilen ýokmy? yo. Arap elipi umuman yok bizde. Ha. Bizde ba. Bira mektepde ba. Hem biz mektebiň ýanynda medresede öňki sistemde de bar. Misal üçin bir çağa ertir mektebe gitýän bolsa, günertandan öýleden soň mescide medreseye gitýär. O taýda öňe süre sapaklary belýär. O süre sapak diýipler. Bazı kıyısqa suralar var namaza koşulmakla koşuluyor. Ve şonu öğreniyorlar. 10-ki sura. Onun izinden haftiyak bir Buharan kaidesi var. Ona geçiyorlar. O tayda elpi öğretiyor. Zevzir, zeber, astın, üstün. Bazı şol Arap hatlarını, metinlerini okumak için bazı kurallar var. Şolar öğretiliyor. Ondan sonra Kur'an'a geçiyorlar. Kur'an-ı Kerim'i bir gezek, iki gezek yüzünden tekrar okuyup çıkandan sonra Sopalayar'ın Sıvat-ül Acizin okuduluyor. Kayerlerde Nevayi'nin kıdanım okuduluyor. Nevayi'nin şiirlerinden mahtum oluyor kıdan. Ondan sonra çağrı kitap var. O tayda da şu namaz düzgünleri zatları okuduluyor. Son mayda yolunu seçmeli oluyor. Ya medrese ilerliyor. Karilik, hafızlık ya da mevlevligi ya da mektebi seçiyor. Şoňa çelli şol çar kitap, onun izin çar kitapdan izinlerim hafızın divanı okuluyor. Şiirler toplumu okunuluyor. Şoňa çelli hemejige Arap elbisesi bilen medreselerde talim alýarlar. Mektepde de zaten şol. Ýöne mektepde değişik dillerim okunuluyor. Yani Arabi var, Farsy var, Peştu var, Türkmeni, Üzbeki. Bu diller hem okuduluyor. İngilizce var. Diňle bizde diňe türkmenlerde değil, Türkiýede de mysal üçin indi türkçülük, turançylyk bar. Hawa. Şu pikirde gezip örenler Arap elipi, Arap dili ve Rus dili, Kiril elipinden bolan bir zat var, ýigrenç var, nefret var. Şoňa adamlara doğru geldiňmi? Arap elbisesinden ýigrenen insanlar gördüm Türklerde hasam. Bizler olaryň çykjak diýişi bar. Ama olaryň elbisesini ullansa şolaryň hakimiýetinde ýanyk. Özüski. Zatı şöyle düşünce var olardı. Orus Kiril'den neteden Abdurrahman sen donp dursun ya da men internetim gowdam. Yo berde müşkül yok, sizin sesiniz görüntünüz doğru geliyor. Zatı täzeden aýtjak mı? Arap elip Türkiýede Arap elip bir nefret hakkında. Nefret insanları gördüm. Indi biler Arapların hakimiyetinden çıkmanı düşünüyor, çıkmanı istiyoruz deyip bir düşünce bağlardı. Hamala şol Arap elbisesinden kullansa Arapların hakimiyetine giren yanak olacak. Şöyle bir düşünce var bazılarında. Kiril elbisesinden nefret eden birini hala görmedim, karşılaşmadım. Yo bar. Türkçü, zaten Turancı, men deyip yoranların arasında bar. Bolup biler çünkü şol Stalin'in uyguladığı politikalardan haber bar insanlar Kiril elbisesinden nefret edebilirler. Yöne, dinle bilim ve ilim deyip oylanan wagtyň o zady bir çete bir gyra goýmaly. O sen ýigrençiňi nefretiňi bir ýere goýup sen bu bilim etjek bolsaň şo elipbileri bilmeli. Arap elipbi bilen Rus elipbi, Türk dilleri, Türkoloji üçin gerek zat. Türkoloji üçin öğren gerekli. Arap bar Kiril elbisesinde yazılan metinleri. Kiril'i bilmiýordum. Ştaýa gelip öğrendim. Hemen gynandım ilk başlarda. Şol sizin kitaplar var. Kazakçada metinleri okuyacak bolsam, ya Kırgız metinleri okuyacak bolsam, men mecbur Kiril elbisesini öğrenmek zorunda. O yüzden öğrendim. Şazır kynçylyk. Hazır arkaýyny okuyanmy? Kyn dälmi? Okaýan. Okuýan. Kyn däl. Latin bilen adam Kiril öğrenýär. Köp tapat ýok. Ýöne şol Ruslaryň bir politikasy her şol
Türkmenlere ayrı bir kiril belirläpdirler. Gazaklar için ayrı, Kırgızlar için ayrı. Görämany meňze şöne şolan K harflarında sesler değişiyor. O. Yani birine irtibata geçibilmesin diýilen düşünje bolmaly hatman olarda. O çünkü hem şu Kazaklarda misal için başta gelen E harfini Y dip okuyor. Şoň ýaly okuyor Kazaklar indi. Misal için eki dip yazılýar. Eki. Tamam. Indi olar Tamam. yeki diýär ony. Yeki çünkü Kirilde Y var hem E aýra. Şoň üçin. Hawa. Şöyle ayrı seslendirmeler var. Hawa ýöne aýdyşym ýaly şu zatlary bilmeli. Eger mümkinçiligi bolsa diňe elipbidel Arapça dilini we Rus dilini bilseň has özüň üçin gowy. Rus diline hale öğrenebilmek. Yo, Yani ona öğrenemedim Türkçelik için bu aytışımız yani gerek bir zat. Men sen bu uğurda işleyecek olsa bu uğurda biraz ilerlemen düşünüyorsun olsa aytışımız yani Arapça, Rusça bunlar hükmen. Hatta Almancada da kaynaklar var, çeşmeler. Türkoloji hakkında. Sen onun o zatları menden gowul ya. Çince'de de var bile çünkü biz köp zatları kayıt alamız yok yani hem sayalarımız bu konsullarımız Çinler yazıyor yani kabir zatları mühim esnatlarımız şolarda bilirim şolardan öğrendim. O Çin Xitay dilini bilmek hazır hem o Türkoloji taydan gow hem hazır öz üçün gow ekonomi ýene teknoloji zamana ayak uydurabilmek. O geleceğin dili diýerler ha. Olabilir. Böyle başka men sonunda size bu linkleri atarım. Çap olan kitapların adları. Bazılarından misal için görkesem Usta Salih Raskhın sözlüğü var. Farsça Türkmence sözlük. Bu Afganistan'da ilk olmalı. Abdülkerim Behmen'in Türkmenin Haşanı Cevizcan kitabı var. İstesen ekranda görkezip bilersin. Ben mektuplarını yazarım bularım. Size aşağında bu yorum kısmını sizler otaydan görebilirler. Böyle. Kitapların adlarını. Yaxşı. Ekran paylaşılmıyor. Hazır olar men bilgisayardan bakıyorum. Doğru. Telefonumla bağlanıyorum. Gatnaşanyň üçin, goşulyň üçin sag bol. Taňary ýalkasyn. Sen aýtjak zatlaryň bolsa, aýdaldy soň bitiräýli. Sizem sag bolun, Allah ýalkasyn. Meni bu programa dawat etdiňiz. Ýaşlykdan arzularymyň biri hasyl boldy çünki öňden istiýatym bir öz neslimden, öz kowumlarymdan dünýädäki türkmenler bilen tanışsam, otursam, öz unudan billerde yiten däp desturlary olardan öwrensem, olarda ýoklary men aýtsam, dilimizdäki değişiklikler var, farklar var, aýdyşsak, söhbetdeşlik geçirsek diýip öňden islegim, arzum bar. Hatta Türkiýe burslaryna kamýap bolanda has begenem tarafım Şitaya gelsem, çünkü bu orada hazırlıkça Türkiye ileride. Her yerden Türk milletinden insan var. Begencim şoldu ki Şitaya gelsem, türlü milletleri bilen Türk milletleri bilen tanışsam, Kazaklardan, Kırgızlardan, öz Türkmenlerimizden, bunların biri sizin sayanızda gerçekleşti. Size Allah arkasına için köpten köp sağ olun. Dostlara da tavsiyem, katnaşmak isterseler, Ataşağa yazıp videolara koşulup birek bile irtibatta bolalım. Komdarçılığı yitirmeyelim. Sağ ol. Bize şöyle ayçıp, deyişip ayakta tutalım. Sağ ol. Sağ ol. Özüňe gowy söret. Sağ ol.